adım Xan elde, Birleşik Xan elde, Türkmenistan'dan. Lebap vilayetinden 33 yaşımda. Men şu keseli bilen ayağım taza böğrümde sustaf, nikroz, 3. 4. derece, sağ ayağım 3. derece, cep ayağım 4. derece bilen keseli. Şu VNA Hospital Hindistan'ın balinsasına gözlep tapıp geldik. Şu 2 yıldan beri kösünüp geldim. Bir ayağımı yitirmekçi bolup geldim başta. Geldim, 2 ayağıma medip bilyen ekenler. Önküsü gün edildi operatsiya, ertesi güne mine yürüdüm, Hudağa şükür. Gülyalı. No problem yok balinsada. Narkoz bermen ettiler, ağrı yok. Bilinden aşağı narkoz berýärler, ýokaryk bermeýärler. Bular şu adama ziyan yetmezligi üçin narkoz bermeýän ekende, diňe bilinden aşağı narkoz berýärler. Şonuň üçin ağrı yok. Уже operatsiya bulunma 3 gün oldu. Operatsiyanın ertesi günü yöret başladım. Özler yöretti. Operatsiya eden doktor, bir şey, vraç, şu etti men operatsiya. Taňa ýalkasyn şulara kolu operatsiya eden üçin. Sağ olun. Indi mäzer şu günem gitsen öz islerine göre, erteye gitsen hem jogap berýärler. Soň 5 güne çeýin fizioterapiýa alýar, öýüňe gatnap fizioterapiýa berýärler. Gowy. Короче.